Esenlikler, illeşler. Bugün siz bilen Türkmenistanyň konstitusiýasy hakynda biraz gurrun etmekçi hemde bu ýere ekrana konstitusiýamyzy bereriz, bilelikde okarys. Indi buňa çenli bir soraw bar, muňa başlamak hak. Näme üçin Türkmenistanda konstitusiýa okudulmaýar? Ýa-da öwredilmeýär? Diýlen bir soraw bar. Sorawyň üstünde biraz durup geçmek isleýärin, konstitusiýa geçmedimizden öňürtü. Indi konstitusiýa diýip bir kitap bar aslında çykarylan, ýazylan ýöne bundan halk habarsyz. Ýagny bir ýurdun watandaşlary üçin, watandaşlarynyň şo ýurtda ýaşamasy üçin konstitusiýa diýilen bir kanun çykarylan. Emma bu zatdan halk habarsyz. Hiç kim bunu bilen ok we üýtgedilipmi, üýtgedilmänmi, haçan çykarylypdyr, näme peýdaly bu zatlar bu hakynda da gynansak da köpüýümiziň bilgilerimiz ýok. Bunu aslında Türkmenistanyň içinde Türkmenistanyň resmi medialary ýa-da hukukçylary, bilmem mejlis agdalary, millet wekilleri halka görkezip geçmeleri gerekli-de. Aýdyp geçmeli. Her telewizioniýalarda, medialarda konstitusiýa öwredilmesi gerekli. Çünkü halkyň zady. Ýöne gynansak da bu bize öwredilmeýär. Näme üçin? Ine Türkmenistanda tebii gaz, ýerasty, ýerüstü baýlyklarymyz gaty uly derejede, uly mukdarda bar. Ýöne bu zatdan halk şo ýurtda, şol toprakda ýaşaýan toplum peýdalan bilen oklar. Bilmeýänlikleriniň netijesi, peýdalanmaýanlyklarynyň sebäbi hak hukugyny bilen ok. Hak hukugyny bilmeýänlikleriniň sebäbi bar, öwredilen ok, paýlaşylan ok. Bilgi paýlaşymy ýok hiç ýylly. Ýani bunu ýyzyna sepläp gidip otursaň kän zat çykýar. Indi men şu wagt öňümde Türkmenistanyň konstitusiýasy bar. 2023-nji ýylda da diýip görkezýär. Aslında bu konstitusiýa gaty kän çalşyly. Mende 2008-nji ýyldaky konstitusiýa da bar. Öň şonu okýardym ýöne. Arada kärdeşlerimiz şu täze görnüşi diýip şu konstitusiýany uğratdylar. Köp zatlar 2008-nji ýyldakydan gaty kän ýerler üýtgedilen ekeni. Indi konstitusiýamyza geçelim. İldeşler. Konstitusiýamyzda nämeler ýazylan? Buna bir bakalım. Şu ýerde siziň hem özüňiz okap bilersiňiz. Türkmenistanyň konstitusiýon kanuny. Türkmenistanyň konstitusiýasyny rejelenen görnüşde tasdiklamak hakynda Türkmenistanyň mejlisiniň maglumatlary 2016-njy ýyl diýen nomer 3131-nji madde. Bunu baştan okak istegem bolýar, ýolsa da bir ýerlerini ýyleşleri özüňiz okap bilersiňiz. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzyň her bir raýatyň ähli halkynyň jana-jan bähwitlerine laýyk gelýän parasatly syýasatyny durmuşa geçirmek uğrunda çekilýän zähmet eziz diýarymyzy ajaýyp zähmet ýeňişlerine belent sepitlere ýetirdi. Mähruwan watanymyzyň ykdysadiýetinde häzirki zaman bazar gatnaşyklaryna geçmelidigini we raýat jemgyýetiniň gymmatlyklarynyň durmuşa ornaşdyrylmagynyň
Türkmenistan ykdysady, syýasy we medeni durmuş taýdan ösdürmek boýunça gazanylýan üstünlikleriň gözbaşynda ýurdumuzda alınıp barylýan syýasatyň amala aşyrylýan belent işleriniň durýanlygyny duýmak buýsonçludur. Garada şeýle. Ýokardakylaryň iki goltugyna garpyz gysdyrýarlar-da paşa etýärler. Bu taýlaryny geçelim. Birinci maddadan başlaýyn. Şu ýerde biraz ütgeşme girden ýerlerem bar. Aslında okalyň hani bunu. Howlukman 24 sahypa keni. Bunu okabilsek wagtymyz näçe bolsa bolsun. Bunu okalyň. Watana, halka hyzmat etmegiň belent nusgasyny görkezip, eziz diýarymyzyň aýdyň gelejegi we halkymyzyň eşretli durmuşy ugrunda alınıp barylýan her bir raýatyň asuda, raýat kelimesini hiç ulanmak islemeýärin ýönesi de bu ýerde bolşýal edip okumak isleýärin. Ýani biziň konstitusiýamyzda da biziň mertebämizi depelenýän, ýani bize bir haýwan muamelesi ýapylýan sözler kän geçýär. Men ütgetmek islemeýärin watandaş zat diýip şu ýerde näme ýazylan bolsa, şonu okap bermekçi açıklamasyny, tesvirini berjekkäl maddalar okarys, bilelikde ondan sonra tesvirini, açıklamasyny özüňiz berersiňiz. Ýani şu zatlar bizde işleýärmi, işlemeýärmi? Raýatyň asuda, awadan we bagtyar durmuşda ýaşamagyny üçin edýän parasatly syýasaty durmuşa geçirmäge goşant goşmak. Watan üçin, halk üçin zähmet çekmegiň we döretmegiň uly nuskulalygyny gündelik işiň bilen subut etmek mukaddes işdir. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzyň ösüşiniň täze tapgyrynda yglan eden garaşsyz, hemişelik bir tarap watanymyzyň jemgyýetçilik we döwlet syýasy guruluşyny kämilleşdirmek, bazar ykdysadyetine dolu geçmek baradaky belent özgertmeleriniň konstitusiýon hukuk esaslaryny üçin etmek, ýurdumyzda amala aşyrylan durmuş ykdysady özgertmeleriniň depgininiň ýokarlanmagyna we geriminiň giňelmegine ýardam etmek. Türkmenistanyň döwlet we jemgyýetçilik durmuşynda demokratiýany mundan beýle kem ösdürmek, döwlet häkimiýet edaralarynyň işini hasda kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň mejlisi tarapyndan Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetmeler we goşmaçalar girdip, onu erejelenen görnüşde tasdiklamak boýunça Türkmenistanyň döwlet häkimiýet edaralaryndan, jemgyýetçilik bileleşiklerinden, raýatlardan gelip goşan teklipleriň esasynda umumlaşdyrylyp taýýarlanan we Türkmenistanyň konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça konstitusiýon toporunda ara alınıp maslahatlaşylyp, Türkmenistanyň ýaşulylarynyň maslahatynyň garamagyna hödürlenen teklipleri nazara alyp, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 63-nji maddasyna laýyklykda. 1-nji madda. Türkmenistanyň konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça konstitusiýon toporunyň Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetmeler we goşmaçalar girdip, onu erejelenen görnüşde tasdiklamak hakynda teklipleriniň doly makullamaly. Tekliplerini doly makullamaly. 2-nji madda. Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetmeler we goşmaçalar girdip, onu erejelenen görnüşde tasdiklamaly. Goşulýar. 3-nji madda. Şu konstitusiýon kanun kabul edilen pursatyndan güýje girýär. Aşgabat şäheri 2016-njy ýylyň 14-nji sentýabry. Türkmenistanyň konstitusiýasy erejelenen görnüşi. Indi bu taýda 2023-nji ýyla geçip gidýär. Erejeler çıkardılar da, yani bunu rejelap bitirmediler diýilleşler. Biz Türkmenistanyň halky öz ikwalymyzy kesgitlemäge bolan midemet hukumyna esaslanyp, watanymyzyň häzirki we gelecekki ikbaly üçin jogapkärligimizden uğralyp, ata-babalarymyzyň agzy bir parahat we oňuşukly ýaşamagy, ünden wesiýetlerini we palylygymyzy we umumy adamzat gymmatlyklaryna ygranlygymyzy beýan edip,
milli gymmatlıklarymyzy we bähwitlerimizi gorap saklamagy, Türkmenistanyň garaşsyzlygyny, öz ygtyarlylygyny, dünýä bileleşigi tarapyndan ikrar edilen hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyny putolandyrmagy maksat edinip, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny kepillendirip, jemgyýetde asudalygy we agzy birligi üçin etmäge, halk häkimiýetiniň hemde demokratik hukuk dünýäwi döwletiň esaslaryny berkarar etmäge çalyşyp, Türkmenistanyň esasy kanunyny, şu konstitusiýany kabul edýäris. 1-nji bölüm Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşynyň esaslary. 1-nji madda. Türkmenistan demokratik demokratik hukuk we dünýäwi döwlet bolup, onda döwlet dolandyrşy prezident respublikasy görnüşinde amala aşyrylýar. Türkmenistanyň ölçäginde häkimiýetiň hökümranlygyna we dolulugyna eýedir. Ol içeri we daşary siýasaty özbaşdak amala aşyrýar. Türkmenistanyň döwlet ygtyarlylygy we çägi bitewýdir hem bölünmezdir. Döwlet Türkmenistanyň garaşsyzlygyny, öz ygtyarlylygyny, çäk bitewýligini, konstitusiýon guruluşyny goraýar, kanunlugy we hukuk tertibini üpçün edýär. 2-nji madda. Türkmenistan dünýä bileleşigi. 2-nji madda. Türkmenistan dünýä bileleşigi tarapyndan ikrar edilen we kanun esasında berkidilen hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyna eýedir. Birleşen Milletler Guramasy özüniň baş assambleýasynyň 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryndaky hemde 2015-nji ýylyň 3-nji iýunundaky Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk rezolýusiýalarynda Türkmenistanyň yglan eden hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyny ikrar edýär we goldaýar. Türkmenistanyň bu hukuk ýagdaýyna hormat goýmaga we onu goldamaga, şeýle hem onuň garaşsyzlygyna, öz ygtyarlylygyna we çäk bitewýligine hormat goýmaga Birleşen Milletler Guramasynyň agdalary bolan döwletleri çagyrýar. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygy onuň içeri we daşary siýasatynyň esasy bolup durýar. 3-nji madda. Türkmenistanyň öz ygtyarlylygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Halk döwlet häkimiýetiniň ýeketäk gözbaşydyr. Türkmenistanyň halky öz häkimiýetini göskeni ýa-da wekilçilikli edaralaryň üstü bilen amala aşyrýar. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýelemäge haky ýokdur. 4-nji madda. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlylygy adamdyr. Adamy goramak, goldamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimiýet edaralarynyň baş wezipeleridir. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsiýetiň erkin ösmegi üçin şertleriň döredilmegini üpçün edýär. Raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldegirilmesizligini, tebigi we aýry başgalanmaz hukuklaryny goraýar. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenen borçlaryň ýerine ýetirilmegi üçin döwletiň öňünde jogapkärdir. 5-nji madda. Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan goralgylygyny kepillendirýän döwletdir. 6-njy madda. Türkmenistanda döwlet häkimiýeti kanun çykarjy, ýerine ýetiriji we kaziýet häkimiýetlerine bölünýär. Olar bir-birini deňagramlaşdyryp öz başdak hereket edýärler. 6-njy madda. Türkmenistanyň halk maslahaty Türkmenistanyň halkynyň bähwitlerine wekilçilik edýän ýokary wekilçilikli edaralardyr. Onu döretmegiň tertibi we ygtyarlylykları konstitusiýon kanun bilen kepillendirilýär, keskitlenilýär. 7-nji madda. Türkmenistanda yerli öz-özüni dolandyrş ikrar edilýär we kepillendirilýär.
Yerli öz-özüňi dolandyryş öz ygtyarlyklarynyň çäginde öz başlapdyr. Yerli öz-özüňi dolandyryş edaralary döwlet häkimiýeti edaralarynyň ulgamyny girmeýärler. Başla. 7-nji maddadan geçipdik. 8-nji madda. Türkmenistanda kanunyň hökümranlygy bellenendir. Döwlet, onuň ähli edaralary we wezipeli adamlary hukuk hem konstitusiýon guruluş bilen baglydyr. Türkmenistanyň konstitusiýasy döwletiň esasy kanunydyr. Onda berkidilen kadalaryň we düzgünleriň gönü hereketi bardyr. Konstitusiýa garşy gelýän kanunlaryň we gaýry hukuknamalarynyň ýuridik güýji ýokdur. Kadalaşdyrjy hukuknamalary kanunda gözeňinde tutulan tertipde döwlet köpçüliklerini habar beriş serişdelerinde çap edilýär ýa-da gaýry usul bilen hemmeleriň dikkatyna ýetirilýär. Adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryna täsir edýän kadalaşdyrjy hukuknamalary hemmeleriň dikkatyna ýetirilmese, olar kabul edilen pursatyndan hereket etmeýärler. 9-njy madda. Türkmenistan dünýä bileleşiginiň dolu hukukly subýekti bolup, daşary syýasatda hemişelik bir taraplyk, beýleki ýurtlaryň içerki işlerine gatnaşmalyk, güýç ulanmakdan we harby bileleşiklere hem birleşmelere gatnaşmakdan ýüz döndürmek, Sewitiň ýurtlary we dünýäniň ähli döwletleri bilen parahatçylykly, dostlukly we özara bähwitli gatnaşyklaryň ösmegine ýardam etmek ýörelgelerini eýerýär. Türkmenistan halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalarynyň ileri tutulmagyny ikrar edýär. 10-njy madda. Türkmenistanyň öz ygtyarlylygy bar. Raýatlyk kanunyna laýyklykda edinil. Türkmenistan 10-njy madda. Türkmenistanyň öz ygtyarlylygy bar. Raýatlyk kanunyna laýyklykda edinilýär, saklanylýar we besedilýär. Türkmenistanyň raýatyna başga döwletleriň raýatlylygy ikrar edilmeýär. Hiç kim raýatlygyndan ýa-da raýatlygyny üýtgetmek hukugundan mahrum edilip bilinmez. Türkmenistanyň raýaty başga döwlete berilip, Türkmenistanyň çäginden kowulup çykarylyp ýa-da onuň watanyna gaýdyp gelmek hukugy çäklendirilip bilinmez. Türkmenistanyň raýatlaryna Türkmenistanyň çäginde de, onuň çäginden daşarda da döwlet goragy we penakärligi kepillendirilýär. 11-nji madda. Daşary ýurt raýatlary we raýatlylygy bolmadyk adamlar Türkmenistanyň kanunlaryna we halkara şertnamalaryna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlarynyň kyýaly hukuklardan we azatlykllardan peýdalanýarlar hemde borçlary ýerine ýetirýärler. Türkmenistan halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalaryna laýyklykda daşary ýurt raýatlaryna we raýatlygy bolmadyk adamlara kanunda bellenilen tertipde gaçyp atalga berýär. 12-nji madda. Eýeçilik eldegirilmesizdir. Türkmenistan ýeri, önümçülük serişdelerine, gaýry maddi we intellektual gymmatlyklara hususy eýeçilik hukugyny ikrar edýär. Şeýle hem olar raýatlaryň birleşiklerine we döwlete degişli bolup biler. Döwletiň aýratyn eýeçiligi bolup durýan obýektler kanun bilen bellenilýär. Döwlet eýeçiligiň ähli görnüşleriniň deň goragyny kepillendirýär we olaryň ösmegi üçin deň şertleri döredýär. Kanunda gadagan edilen usul bilen edinilen eýeçilikden başga eýeçiligiň muzsuz alınmagyna ýol bermeýär. Diňe kanunda gözeňinde tutulan halatlarda eýeçiligiň muzduny töläp mejburi alınmagyna ýol berilýär. 13-nji madda. Döwlet adamyň we jemgyýetiň bähwitlerini ykdysady işi düzgünleşdirmegi amala aşyrýar. Ähli halkyň abadanlygyna durnukly ösüşi üpçün edýär. 14-nji madda. Yer we yer asty baýlyklary, suwlar,
ösümlük we haýwanat dünýäsi, şeýlekem beýleki tebii baýlyklar Türkmenistanyň umumy milli baýlygy bolup durýar. Döwlet tarapyndan goralýar we rejeli peýdalanylmaga degişlidir. 15-nji madda. Döwlet milli taryhy, medeni we tebii mirasyň daşky gurşagyň abad saklanmagy, sosial we milli umumlyklaryň arasyndaky deňligiň üçin edilmegi üçin jogapkärdir. Döwlet almy tekniki we çeper döredijiligi, onuň oňy netijeleriniň ýaýradylmagyny höweslendirýär. Döwlet medeniýet, bilim, sport we syýasatçylyk babatda halkara hyzmatdaşlygynyň ösmegine ýardam edýär. 16-njy madda. Döwlet alymyň teknikanyň we tehnologiýalaryň ösüşine ýardam edýär. Şeýlekem bu ugrlarda halkara hyzmatdaşlygyny goldaýar. Döwletiň almy tekniki syýasaty jemgyýetiň we her bir adamyň bähwitlerine ýöredilýär. Döwlet alymyň we teknikanyň gadananlarynyň önümçiligi ornaşdyrylmagyna ýardam edýär. Türkmenistanda syýasy köpçülik we köp partiýalyk ikrar edilýär. Bağışlan. 17-nji madda. Türkmenistanda syýasy köptürlülük we köp partiýalylyk ikrar edilýär. Döwlet raýat jemgyýetiniň ösmegi üçin zerur şertler üçin edýär. Jemgyýetçilik bileleşikleri kanunyň öňünde deňdirler. 18-nji madda. Döwlet dinleriň we dine uýmagyň erkinligini, olaryň kanunyň öňünde deňligini kepillendirýär. Dini guramalar döwletden aýrydyr. Olaryň döwletiň işine gatnaşmagyna we döwletiň wezipelerini ýerine ýetirmegine ýol berilmeýär. Döwletiň bilim ulgamy dini guramalardan aýrydyr we ol dünýäwi häsiýete eýedir. 19-njy madda. Syýasy partiýalaryň dini guramalaryň, jemgyýetçilik bileleşikleriniň we gaýry guruluşlaryň taglym ulgamy raýatlar üçin hökmany häsiýete eýe bolup durýar. Illeşler şu ýerde biraz duýduruş bermek isleýär. Arasynda sakynýaryn çünki bu meniň öňümde bar. Ýani biraz sakynmaklyk bar okan wagtymda. Düşünmek bilen kabul edersiniz diýip umyt edýän. Çünki bunu arasa gürläp bilýän milyonlarça ýyldaşlarymyz bar diýeli. Aslında şolaryň etmeli işi ýöne men ýaly birisine galypdyr. Dowam edelim. 20-nji madda. Döwletiň öz ygtyarlygyny we howpsuzlygyny gorap saklamak üçin Türkmenistanyň ýaragly güýçleri bardyr. 21-nji madda. Türkmenistanyň döwlet dili türkmen dilidir. Türkmenistanyň ähli raýatlaryna öz ene dilini peýdalanmak hukugy kepillendirilýär. 22-nji madda. Türkmenistanyň öz ygtyarly döwlet hökümündäki nişanlary, döwlet baýdagy, döwlet tugrasy, döwlet senasy bardyr. Döwlet nişanlarynyň ýazgysy we olary peýdalanmagyň tertibi kanun bilen kesgitlenilýär. 23-nji madda. Türkmenistanyň çägi vilayatlara, etraplara, şäherlere we beýleki dolandyryş çäk birliklerine bölünýär. Dolandyryş çäk birliklerini döretmegiň we üýtgetmegiň tertibi kanun bilen kesgitlenilýär. 24-nji madda. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherdir. Şu ýerde birinji bölümi bitýär. Ýyldaşlar, ikinji bölümine geçýäris. İkinji bölüm. Türkmenistanyň konstitusiýasy ikinji bölüm. Türkmenistan adamyň we raýatyň hukuklary, azatlyklary we borçlary. Bu ýerde iň esasy biziň üçin biziň ýaşaýyşymyza doly täsir edýän, ýöne biziň ulanyp bilmeýän hukuklarymyz,
bardyr. Mysal getirip aýsam, biz üçin aýrylan bir pasta bölegi var, ýani bir tortdan bir uly bölek bar. Ýöne biz onu alyp iýmeli digini bilemizok, ýani bizinki digini bilemizok. Ýogsa şo pasta, şo tortuň uly bölegi biz üçin aýrylyp goýuldy, ýani halk üçin. Dowam edelim. 25-nji madda. Türkmenistanyň adamyň we raýatyň hukuklary we azatlyklary halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrlaryna laýyklykda ikrar edilýär. Hemde şu konstitusiýa we kanunlar bilen kepillendirilýär. Ýanky aýdanlarmy 25-nji madda dogry tasdikleýär illeşler. 26-njy madda. Adamyň hukuklary we azatlyklary eldegirilmesizdir. Hemde aýry başgalanmasızdır. Konstitusiýa we kanunlara laýyk gelmeýän bolsa, adamyň hukuklaryny we azatlyklaryny çäklendirmäge hiç kimiň haky ýokdur. Adamyň we raýatyň belli bir hukuklarynyň we azatlyklarynyň konstitusiýada we kanunlarda sanalyp geçilmegi, olaryň beýleki hukuklaryny we azatlyklaryny inkar etmek ýa-da kemeltmek üçin peýdalanyp bilinmez. 27-nji madda. Adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň göskeni hereketi bardyr. Olar kanunlaryň manysyny, mazmunyny we ulanylmagyny, kanun çykarjy we ýerine ýetirji häkimiýetleriň yerli özüni dolandyrşyň işini kesgitleýär we adyl kaziýet bilen üpçün edilýär. 28-nji madda. Türkmenistan adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň deňligini, şeýlehem milletine, teniniň reňkine, jynsyna, gelip çykyşyna, emläk hem wezipe ýagdaýyna, ýaşaýan ýerine, diline, dine garaýşyna, syýasy anam ygtykadyna ýa-da gaýry ýagdaýlara garamazdan adamyň we raýatyň kanunyň we kaziýetiň öňündäki deňligini kepillendirýär. 29-njy madda. Türkmenistanyň erkekleriň we aýallaryň deň hukuklary we azatlyklary, şeýlehem olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikleri bardyr. Deň hukuklulygyň jyns alamaty boýunça bozulmagy kanunda bellenilen jogapkärçilige eltýär. 30-njy madda. Hukuklaryň we azatlyklaryň amala aşyrylmagy, beýleki adamlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny, şeýlehem ahlak kadalaryny, kanunyň talaplaryny, jemgyýetçilik tertibini bozmaly däldir. Milli howpsuzlyga zıyan ýetirmeli däldir. 31-nji madda. Her bir adamyň öz at-abraýyny we mertebesini goramaga hukugy bardyr. Hiç bir zat şahsiýetiň mertebesiniň peseldilmegi üçin esas bolup bilmez. 32-nji madda. Her bir adamyň ýaşamaga we onu amala aşyrmaga erkinligine hukugy bardyr. Hiç kim ýaşamaga bolan hukugundan mahrum edilip bilinmez. Her bir adamyň erkin ýaşamaga bolan hukugy döwlet tarapyndan kanun esasynda goralýar. Türkmenistanda ölüm jezasy ýatyrylandyr. 32-nji maddany illeşler goýja ýadyňyzda saklan. Türkmenistanda ölüm jezasy ýatyrylandyr diýe. Näme üçin Niýazow döwründen bäri ekranyň öňüne çykaran ýokary işgär adamlary sen düzgünü bozduňyň ömrüň kül etdiň sen odan depä gidýän sen ömrüň kül boldy diýen ýaly şygarlar ulanýardylar. Ýadyňyza düşýändirler. Ömrüni kül etdi. Bu näme diýmek bolýar? Konstitusiýa dogry garşy gelýän bir söz. Türkmenistanda ölüm jezasy ýok. Jenaýat eden bolsa 5 ýyllyk, 10 ýyllyk, 15 ýyllyk, belki de 20 ýyllyk adam şekilli türmesinde oturar, jezasyny çeker, saglygyny ýitirmäne mene de öýüne dolanyp geler. Diňe ýitiren zady wagty bolar. Dowam edelim. 33-nji madda. Kanuny takyk laýyk gelmeýän bolsa, adama iş kesilip ýa-da jeza berilip bilinmez. Hiç kim gynamalara, zorluk ulanylmagyna, zalymlyk, adamkärçiliksiz ýa-da adam mertebesini peseltmek bilen yüzlenilmegine ýa-da jeza berilmegine, şeýlehem onuň razylygy bolmasa, lukmançylyk,
ilmi ýa-da başga tejribelere sedewar edilip bilinmez. Adam diňe kanunda takyk görkezülen esaslar bar bolan halatynda kaziýetiň karary boýunça ýa-da prokuroruň sanksiýasy bilen tutsaw edilip biliner. Gaýra goýmak bolmaýan hemde kanunda takyk görkezülen halatlarda ygtyýarly döwlet edaralary adamy wagtlaýyn tutup saklamaga haklydyrlar. 33-nji maddada doğruluğuna bozulan. Çünkü yurdun içine baryan adamlara sorağa çekilip öňünde bir kagız goýup okotman şuňa şaňa men şaýat şuňa şaýat bolýan diýip eliň bilen ýaz we goluň çek diýip bask edilýär. Bu diňe bir ýekeje mysal idleşler. Senin ýurda baran wagtyň telefonuňa dörilýär. İstendik bir zady alyp bilersiňiz. İstendik bir hakyňyzy talap eden wagtyňyz 33-nji maddany siziň garşyňyzda bozarlar. Näme üçin bozarlar? Sebäbi siz konstitusiýamyzyň 33-nji maddasyny bilmeýäňiz. Eger şunu bilýän bolsaňyz, size polisiýalaryň ýüzlenişi bardyr hemmämide. Boş bolaw, gürleme diýänow, oturaw otaýda, berbärik telefonuňy. Şolar ýaly mundan beter has bir ýigrenji, nejis ýüzlenmeler edýändirler. Ýöne bu ýerde 33-nji madda ýazylgydyr diýmek, kim konstitusiýany bozýan bolsa jezasy ölümdür. Bu bütün dünýäde şeýledir. Çünki konstitusiýa bir edaranyň ýa-da bir şirketiň ýa bir guramanyň kanuny däldir. Bütün bir toplumyň, halkyň kanunydyr. Illeşler. Dowam edelim. 34-nji madda. Her bir adamyň jenaýat etmekde günäliligi kanun esasında subut edilýänçä we kaziýetiň kanuny güýje giren hökümü bilen anyklanylýança ol günäsiz hasap edilýär. Hiç kim özüniň günäsizligini subut etmäge borçly däldir. Günäliligi barada dören, aradan aýryp bolmajak şüpheler aýyplanýanyň peýdasyna çözülýär. Düşünüp bildiňizmi? Ýene bir gezek täzeden okaýyn. 34-nji madda. Her bir adamyň jenaýat etmekde günäliligi kanun esasında subut edilýänçä we kaziýetiň kanuny güýje giren hökümü bilen anyklanylýança ol günäsiz hasap edilýär. Hiç kim özüniň günäsizligini subut etmäge borçly däldir. Günäliligi barada dören, aradan aýryp bolmajak şüpheler aýyplanýanyň peýdasyna çözülýär. Bu madda suwduň adyl geçmegini hemde her bir günälenýän, aýyplama bildirilýän adamlaryň advokat tutup özüni goramaga hukunyň bardygyny 34-nji maddada bildirýär. Gyzykly ýerlere geldik. Illeşler 35-nji madda. Her bir adamyň erkinligine we şahsy eldegirilmesizlige hukugy bardyr. Adam diňe kanunda bellenilen tertipde kaziýet tarapyndan günäli diýilip bilinen we iş kesilen halatyna jenaýat jezasyna sedewar edilip biliner. 36-njy madda. Hiç kim şol bir jenaýat üçin gaýtadan jenaýat ýyzarlaýyşyna sedewar edilip we oňa iş kesilip bilinmez. 37-nji madda. Her bir adamyň şahsy durmuşynyň eldegirilmesizligine, şahsy we maşgala sırlaryna we olara eden etdilikli gatşylmagyndan, şonuň ýalyda hat habarlarynyň, telefon gepleşikleriniň we beýleki habarlarynyň syryny saklamak düzgünleriniň bozulmagyndan goranmaga hukugy bardyr. İldeşler 37-nji madda. Görýäňizmi näme hilleki uly pastadan bir bölegimiz bar. Ýöne biz buny alyp ip bilemedik. Bardygyny bilmeýänligimiz üçin belki de mundan soňra hemmämiz bileriz. 38-nji madda. Adamyň özüniň razylygy bolmazdan onuň şahsy durmuşy barada maglumatlaryň ýyzarlanmagyna, saklanylmagyna,
peýdanalmagyna we ýaýradylmagyna ýol berilmeýär. Eger kanunyny başgaça göz öňünde tutulmadyk bolsa, döwlet häkimiýet edaralary we ýerli öz-özüni dolandyryş edaralary olaryň wezipeli adamlary her bir adamyň hukugyna we azatlygyna göskeni täsir edýän resmi namalar bilen onuň tanyşmagyna mümkinçilikleri üpçün etmäge borçludurlar. 39-njy madda. Her bir raýatyň Türkmenistanyň çäginde erkin hereket etmäge we ýaşajak ýerini saýlap almaga hukugy bardyr. Aýry-aýry çäklere girmegiň, şol çäklerde hereket etmegiň çäklendirilmegi diňe kanun esasynda bellenilip biliner. 40-njy madda. Maşgala, enelik, atalyk we çagalyk döwletiň gorugynda durýar. Nikah ýaşyna ýeten erkek bilen aýalyň özara arazylygy boýunça nikalaşmaga we maşgala gurmaga hukugy bardyr. Maşgala gatnaşyklarynda är aýal deň hukukludurlar. Ata-eneler ýa-da olaryň ornuny tutýan adamlar çagalaryny terbiýelemäge, olaryň saglygy, ösüşi, okuw barada alad etmäge, olary zähmete taýýarlamaga, kanunlara, taryh we milli däp desturlara hormat goýmak medeniýetini olaryň aňyna ornaşdyrmaga hukukludurlar we borçludurlar. Kämillik ýaşyna ýeten çagalar ata-eneleri barada alada etmäge, olara kömek bermäge borçludurlar. Döwlet ýaşlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň amala aşyrylmagy üçin şertleri döredýär we olaryň hemme taraplaýyn ösüşine ýardam edýär. 41-nji madda. Her bir adam özüniň dine garaýşyny öz başda kesgitleýär. Onuň ýeke özü ýa-da beýleki adamlar bilen bilelikde isläň dinine uymaga ýa-da hiç bir dine uymazlygy, dine bolan garaýşlary bilen baglanyşykly anam ygtykatlaryny beýan etmäge we ýaýratmaga, dini däpler berjaý edilmegine gatnaşmaga haklydyrlar. 42-nji madda. Her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Hiç kimiň adama öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýalyda onu kanuny laýyklykda ýaýratmaga, päsgel bermäge hukugy ýokdur. Hiç kim özüniň pikirini we anam ygtykadyny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndürmegine mejbur edilip bilinmez. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry sırlary özünde saklaýan maglumatlardan başga maglumatlary kanunda gadagan edilmedik usulda erkin gözlemäge, almaga we ýaýratmaga hukugy bardyr. 42-nji madda. Bir de degişli. Şu wagtky ýurduň içinden habar bermeýän ýa-da pikirlerini aýdyp bilmeýän ýyldaşlarymda degişli, ýani 42-nji madda size ruhsat berýär. Han diýerler, "Sana kim ruhsat berdi bu zatlar etmäge?" diýip. Konstitusiýanyň 42-nji maddasy ruhsat berdi. Ýyldaşlar. 43-nji madda. Raýatlara kanunda bellenilen tertipde ýygnaklary, ýygnanşyklary, ýürüýüşleri we beýleki köpçülikleýin çäreleri geçirmek azatlygy kepillendirilýär. 44-nji madda. Raýatlar konstitusiýanyň we kanunlaryň çäklerinde hereket edýän syýasy partiýalary we gaýry jemgyýetçilik bileleşiklerini döretmäne haklydyrlar. Konstitusiýon guruluşy zorlukly üýtgetmegi maksat edinýän, öz işinde zorluğa ýol berýän, raýatlaryň konstitusiýon hukuklaryna we azatlyklaryna garşy çykyş edýän, urşy, teniniň reňkiniň alamaty boýunça milli, dini düşmançylygy wagt edýän, halkyň saglygyna we ahlaklylygyna kast edýän syýasy partiýalaryň we gaýry jemgyýetçilik bileleşikleriniň şeýleki milli ýa-da dini alamatlar boýunça syýasy partiýalaryň döredilmegi we işlemegi gadagan edilýär. Şu wagtky jenaýatkar rejimiň dolu bozup oturan
maddasy. Maddalarının yine de biri. Maddasy diýmäň. 45-nji madda. Türkmenistanyň raýatlarynyň jemgyýetiň we döwletiň işlerini dolandyrmaga göskeni, şeýle-de erkin saýlanan wekilleriň üstü bilen gatnaşmaga hukugy bardyr. 46-njy madda. Türkmenistanyň raýatlarynyň döwlet häkimiýet edaralaryna we yerli öz-özüni dolandyryş edaralaryna saýlanmaga we saýlanmaga hukugy bardyr. Türkmenistanyň raýatlarynyň öz ukyplaryna we hünär taýýarlygyna laýyklykda döwlet gullugynyň el ýeterliligine deň hukuklylygy bardyr. Türkmenistanyň raýatlarynyň adyl kaziýetlik amala aşyrylanda gatnaşmaga hukugy bardyr. Evet. Merdan Muhammedowyň 21-nji awgustda geçirilen sudunda bu maddanyň bozulandygyny tasdikladylar. 47-nji madda. Her bir adamyň telekeçilik we kanunda gadagan edilmedik gaýry ykdysady işi üçin öz ukyplaryny we emlägini erkin peýdalanmaga hukugy bardyr. 48-nji madda. Hususy eýeçilik hukugy kanun bilen goralýar. Her bir adam eýeçiliginde emläginiň bolmagyny, emlägini öz başdak, şeýle-de beýleki şahslar bilen bilelikde eýeçilik etmäge, ondan peýdalanmaga we oňa ygtyýar etmäge haklydyr. Miras hukugy kepillendirilýär. 49-njy madda. Her bir adamyň zähmeti öz islegine görä hünär, kär we iş ýerini saýlap almaga, zähmetiň sagdyn we howpsuz şertlerini hukugy bardyr. Mejburi zähmet we çaga zähmetiniň yaramaz görnüşleri gadagandyr. Hakyna durup işleýän adamlaryň öz çekýän zähmetiniň möçberini we hiline laýyk gelýän hak almaga hukugy bardyr. Bu hakyň möçberi döwlet tarapyndan bellenilen iň pes zähmet hakynyň möçberinden az bolup bilinmez. Mektep okuwçylaryna pagta ýygdyranda bu hökümet 49-njy maddanyň bozdy. Bildeşler. Çaga zähmetleriniň yaramaz görnüşleri gadagandyr. 50-nji madda. Her bir adamyň dynç almaga hukugy bardyr we ol iş hepdesiniň çäklendirilen dowamlylygynyň bellenilmeginden, her ýylky tölegli zähmet ruhsatynyň, her hepdede dynç günleriniň berilmeginden ibaratdyr. Döwlet adam üçin dynç almaga we boş wagtyny peýdalanmaga amatly şertleri döredýär. Emma döretmeýär. 51-nji madda. Her bir raýatyň ýaşaýyş jaýyna we awadanlaşdyrylan ýaşaýyş jaýyny almakda ýa-da edinmekde we öz başdak ýaşaýyş jaýyny gurmakda döwletiň goldawyna hukugy bardyr. Ýaşaýyş jaýy eldegirilmesizdir. Ýaşaýyş jaýynda ýaşaýan adamlaryň erkine garşy ýa-da kanuny esaslar bolmasa, hiç kimiň ýaşaýyş jaýyna girmäge ýa-da onuň eldegirilmesizligini başga bir ýol bilen bozmaga hukugy ýokdur. Adamyň öz ýaşaýyş jaýyny kast etmelerden gorumaga hukugy bardyr. Kanunda bellenilen esaslar bolmasa, hiç kim ýaşaýyş jaýyndan mahrum edilip bilinmez. Birleşler 51-nji madda. Geçen bizim habarlarymyzda da çykypdy mardan. Raýat maşgalamyň birleşmediň öýüne polisler tarapyndan el goýulandygyny we ondan öňe ýene bir birleşmediň öýüni ýykyp bir haja berilendi. 51-nji madda bozuldy. 52-nji madda. Her bir adamyň saglygyny gorap saklamaga,
Şol sanly döwlet saglygy goraýyş edaralarynyň hyzmatlaryndan mut peýdalanmaga hukugy bardyr. Tölegli lukmançylyk we tebipçilik hyzmatlaryny etmäge kanunda bellenilen esaslarda we tertipde ýol berilýär. 53-nji madda. Her bir adamyň jany we saglygy üçin amatly daşky gurşagy, onuň ýagdaýy barada hakyky maglumata we ekologiýa kanunçylygynyň bozulmagy ýa-da tebii betbagtçylyk netijesinde saglygyna we emlägine ýetirilen ziýanyň öwediniň dolanylmagyna hukugy bardyr. Döwlet ilatyň sagdyn ýaşaýyş şertlerini goramak we üpçün etmek, daşky gurşagy goramak we onuň durnukly ýagdaýyny saklamak maksady bilen tebii baýlyklaryň erejeli peýdalanyşyna gözegçilik edýär. Her bir adam tebigaty goramaga, daşky gurşagy we tebii baýlyklaryna aýagly çemeleşmäge borçludur. 53-nji maddada işlemeýär. Biz işledip bilmeýäris ildeşler bunu. 54-nji madda. Raýatlaryň ýaşy boýunça näsaglan, maýyp bolan, işe ukuyuplulygyny, ekleýicisini ýitiren, işsiz bolan halatynda we gaýry kanuny esaslar boýunça durmuş üpçünçiligine hukugy bardyr. Ýaş maşgalalara, köp çagaly maşgalalara, ata-enesinden mahrum bolan çagalara, veteranlara we döwletiň ýa-da jemgyýetiň bähwitlerini goramakda saglygyny ýitiren adamlara döwlet we jemgyýetçilik serişdelerinden goşmaça goldaw we ýeňillikler berilýär. 55-nji madda. Her bir adamyň bilim almaga hukugy bardyr. Umumy orta bilim hökmanydyr. Her bir adam ony döwlet bilim edaralarynda tölegsiz almaga haklydyr. Döwlet her bir adam üçin öz ukuyuplaryna laýyklykda hünär biliminiň elýeterliligini üpçün edýär. Tölegsiz bilim beriş işini amala aşyrmaga kanunda bellenilen esaslarda we tertipde ýol berilýär. Ähli bilim edaralary üçin hökmany bolan döwlet bilim standartlary bellenilýär. 56-njy madda. Her bir adamyň medeni durmuşa gatnaşmaga, çeper, almy we tehniki döredüçiligiň erkinligine hukugy bardyr. Adamyň almy, tehniki döredüçilikde şeýlekem çeperçilik, edebiýat we medeniýet işinde awtorluk hukuklary hemde bähwitleri kanun bilen goralýar. Döwlet alymyň, medeniýetiň, sunwatyň halk döredüçiliginiň, sportyň we syýasatçylygyň ösmegine ýardam edýär. 57-nji madda. Türkmenistanyň çäginde ýaşaýan ýa-da wagtlaýyn bolýan her bir adam Türkmenistanyň konstitusiýasyny we kanunlaryny berza etmäge, milli däp desturlary, taryhy, medeni we tebii mirasy hormatlamaga borçludur. 58-nji madda. Türkmenistany goramak her bir raýatyň mukaddes borjudur. Türkmenistanyň raýaty bolan her bir erkek adam üçin ähli umumy harby borçluluk bellenilendir. 59-njy madda. Her bir adam kanunda bellenilen tertipde we möçberlerde salgytlary tölemäge we gaýry tölegleri amala aşyrmaga borçludur. 60-njy madda. Her kim at abraýynyň we mertebesiniň şeýlekem konstitusiýada hemde kanunlarda gözeňinde tutulan hukuklarynyň we azatlyklarynyň kaziýet goragy kepillendirilýär. Her bir adamyň döwlet edaralarynyň, jemgyýetçilik bileleşikleriniň, yerli öz-özüni dolandyryş edaralarynyň we wezipeli adamlaryň çözgütlerini we hereketlerine kaziýete şikaýet etmäge hukugy bardyr. 61-nji madda. Her bir adamyň döwlet edaralarynyň, gaýry guramalaryň, olaryň işgärleriniň, şeýlekem aýry-aýry adamlaryň bikanun hereketleri bilen özüne maddi ýa-da ahlak taýdan ýetirilen ziýanyň öwediniň dolanmagyny kaziýet tertibinde talap etmäge hukugy bardyr. 62-nji madda. Adam öz-özüne we ýakyn garyndaşlaryna garşy görkezme we düşündürüş bermäge mejbur edilip bilinmeli.
psihiki ýa-da fiziki täsir etmegiň netijesinde şeýle hem gaýry bir kanun usulları bilen alynan subutnamalaryň ýuridik güýji ýokdur. 63-nji madda. Döwlet her bir adama ýuridik kömegi almaga bolan hukuky kepillendirýär. Kanunda gözeňinde tutulan halatlarda ýuridik kömek tölegsiz berilýär. 64-nji madda. Raýatlaryň ýagdaýyny yaramazlaşdyrýan kanunyň yzyna täsir ediş güýji ýokdur. Amala aşyrylan pursatynda hukuk bozulmasy hökmünde ikrar edilmedik hereketler üçin hiç kim jogapkärçilik çekip bilinmez. 65-nji madda. Raýatlaryň şu konstitusiýada gözeňinde tutulan aýry-aýry hukuklarynyň we azatlyklarynyň amala aşyrylmagy diňe adatdan daşary ýa-da harby ýagdaýlar düzgünü şertlerinde konstitusiýada we kanunlarda bellenelen tertipde we çäklerde çäklendirilip biliner. Ýagny konstitusiýadaky bize berilen hukuklar, haklar, azatlyklar diňe adatdan daşary ýagdaý çykan wagtynda çäklendirilip biliner. Galan wagty istenlik ýerde öz konstitusiýon hukumuzy, azatlygymyzy gorap bilmäne konstitusiýa tarapyndan kepillendirilendir. Başka hiç bir yerden garaşmaň illeşler bize bir yerden kömek ediler diýip. Biz özümüziň konstitusiýon hukuklarymyzy ulanmana haklydyryz hemde borçludyrız. 3-nji bölüme geçýäs. Türkmenistanyň konstitusiýasy 3-nji bölüm. Türkmenistanda döwlet, häkimiýet edaralarynyň ulgamy. 1-nji bab umumy düzgünler. 66-njy madda. Türkmenistanda ýokary döwlet häkimiýetiniň Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň mejlisi, Türkmenistanyň ministrler kabineti we Türkmenistanyň ýokary kaziýeti amala aşyrýarlar. 67-nji madda. Yerlerde döwlet häkimiýeti yerli wekilçilikli we yerine ýetirici edaralar tarapyndan Türkmenistanyň konstitusiýasynda we kanunlarynda bellenilen tertipde amala aşyrylýar. 2-nji bab. Evet. 3-nji bölümüň 2-nji baby. Türkmenistanyň prezidenti. 68-nji madda. Türkmenistanyň prezidenti döwletiň we yerine ýetirici häkimiýetiň baş tutanydyr. Türkmenistanyň iň ýokary wezipeli adamydyr. Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygynyň we hemişelik bir taraplyk hukuk ýagdaýynyň çäk bitewiliginiň konstitusiýany, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny berjay etmegiň we halkara borçnamalary ýerine ýetirmegiň kepili hökmünde çykyş edýär. 69-njy madda. Türkmenistanda dowulan ýaşy 40-dan pes bolmadyk. Döwlet dilini bilýän, soňky 15 ýylyň dowamında Türkmenistanda hemişelik ýaşaýan hemde işläp gelýän Türkmenistanyň raýaty Türkmenistanyň prezidentligine saýlanyp biliner. 70-nji madda. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň halky tarapyndan göskeni 7 ýyl möhlete saýlanylýar we kasam kabul eden pursatyndan öz wezipesine girişýär. Türkmenistanyň prezidenti saýlamagyň we onuň öz wezipesini girişmeginiň tertibi kanun bilen kesgitlenilýär. 71-nji madda. Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýany we kanunlary durmuşa geçirýär. 2-nji. Daşary syýasatyň amala aşyrylmagyna ýol başçylyk edýär. Beýleki döwletler bilen gatnaşyklara Türkmenistana wekilçilik edýär. Gepleşikleri geçirýär we halkara şertnamalaryna gol çekýär. Daşary ýurt döwletlerindäki döwletara we halkara guramalaryň ýanyndaky Türkmenistanyň ilçilerini we beýleki diplomatik wekillerini belleýär we ýygyna çagyrýar. Daşary ýurt döwletleriniň diplomatik wekilleriniň
ananç we ýygyna çagyrlyş hatlaryny kabul edýär. Türkmenistanyň prezidentiniň diwanyny düzýär. 3. 4. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başysydyr. Ýaragly güýçleriň ähli umumy ýa-da bölekleýin mobilizasiýasyny geçirmek, ýaragly güýçleri söwüşçüň taýýarlyk ýagdaýyna getirmek we ulanmak hakynda buyruk berýär. 5. Türkmenistanyň harby doktrinasy tasdiklanylýar. 6. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň beýleki goşunlarynyň we goşun düzümleriniň ýokary serkerdelerini wezipelere belleýär we wezipelerinden boşadýar. 7. Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşini düzýär we oňa baş tutanlyk edýär. 8. Döwlet içeri we Döwletiň içeri we daşary syýasatynyň esasy uğurlaryny hemde ýurduň syýasy, ykdysady, durmuş we medeni taýdan ösmeginiň maksatnamalaryny tasdiklaýar. Türkmenistanyň döwlet budjetini we onuň ýerine ýetirilişi hakynda hasabaty Türkmenistanyň mejlisiniň garamagyna hemde tasdiklamagyna hödürleýär. 10. Kanunlara gol çekýär, alalaşmadyk halatynda gaýra goýmak, veto hukugyny peýdalanyp, özüniň närazylyklary bilen kanuny 2 hepdeden giýje goýman, Türkmenistanyň mejlisine gaýtadan ara alyp maslahatlaşmak we sese goýmak üçin gaýtarmagy haklydyr. Eger Türkmenistanyň mejlisi deputatlaryň umumy sanynyň azyndan 3-den 2 böleginiň ses bermegi bilen ozal kabul edilen çözgüdüni tasdiklaýan bolsa, onda Türkmenistanyň prezidenti şol kanuny gol çekýär. Türkmenistanyň prezidentiniň konstitusiýany kabul etmek, oňa üýtgetmeler we goşmaçylar girizmek hakyna kanunlar barada gaýra goýmak we veto hukugy ýokdur. 11. Ýurtdaky ýagdaý, döwletiň içeri we daşary syýasatynyň esasy uğurlary barada her ýylky ýüzlenmeler bilen Türkmenistanyň halkyna we Türkmenistanyň mejlisine ýüzlenýär. 12. Türkmenistanyň saýlawlary we sala-salşyklary geçirmek boýunça merkezi topar döredýär, onuň düzümine üýtgetmeler girizýär. 13. Sala-salşyklary geçirmegiň senesini belleýär. Türkmenistanyň mejlisiniň maslahatyny möhletinden öň çagyrmaga haklydyr. Türkmenistanyň raýatlygyna kabul etmek, oňa dikeltmek, raýatlykdan çykarmak we raýatlygy üýtgetmek, şeýle hem gaçbatalga bermek hakynda meseleleri çözýär. 15. Türkmenistanyň döwlet syýlaglary bilen syýlaglaýar, harby atlary we gaýry döwlet atlaryny dakýar. 16. Türkmenistanyň mejlisiniň razylygy bilen Türkmenistanyň ýokary kaziýetiniň başlygyny, Türkmenistanyň baş prokuroruny, Türkmenistanyň içeri işler ministrini, Türkmenistanyň adalat ministrini wezipe belleýär we wezipeden boşadýar. 17. Türkmenistanyň mejlisine Türkmenistanda adam hukukları boýunça ygtyýarly wekili saýlamak hakynda tertip girizýär. 18. Rehim etmegi we günä geçmegi amala aşyrýar. 19. Adatdan daşary we harby ýagdaýlaryň düzgünini girizýär. 20. Konstitusiýada we kanunlarda özüniň ygtyýarlylygyna degişli edilen gaýry meseleleri çözýär. 72. madda. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň bütünçäginde hökmanlyk güýji bolan fermanlary, kanunlar we buýruklary çykarýar. 73. madda. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň mejlisiniň deputaty bolup bilmez. 74. madda. Türkmenistanyň prezidenti eldegirilmesizlik hukugyna eýedir. Onuň aty, abraýy we mertebesi kanun bilen goralýar. Türkmenistanyň prezidentiniň we onuň maşgalasynyň üçinçiligi, hyzmat edilişi we gaýry we goragy döwletiň hasabyna amala aşyrylýar. 75. madda. Türkmenistanyň 21.01.2023 ýyldaky nomer 531
5-nji bölüm konstitusiyon kanuny esasında güýjüni ýitiren diýip ikrar edilen. 75-nji madda kanuny güýjüni ýitiren diýip ikrar edilen diýär. Bunu 2008-nji ýyldaky 75-nji maddany okasak bilip bilersiz ýöne. Şu wagt biz dowam edelim. 76-njy madda. Türkmenistanyň prezidentiniň konstitusiýanyň 71-nji maddasynyň 2-nji, 15-nji, 18-nji bentlerinde gözeňinde tutulan özüniň Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygyna berilip bilinýän ygtyarlyklaryndan başga ygtyarlyklaryny beýleki döwlet edaralaryna ýa-da wezipeli adamlara bermäge haky ýokdur. Türkmenistanyň prezidenti haýsydyr bir sebäbe görä öz borçuny ýerine ýetirip bilmese, prezident saýlanýança onuň ygtyarlyklary Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygyna geçýär. Şu halatda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary onuň ygtyarlyklarynyň Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygyna geçen gününden başlap 60 günden giýje goýulman geçirilmelidir. Türkmenistanyň prezidentiniň borçlaryny ýerine ýetirýän adam Türkmenistanyň prezidentligini dalaşgar hödürlenip bilinmez. Şu döwürde Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler girizilip bilinmez. Bu maddany üýtgetdiler. Hakykatdan aslında da bir üýtgedilen maddany okap otursa. Şu taýda biraz dyňy bereliň illeşler. Ýene de dowam ederiz. Üçüncü bab. Türkmenistanyň meclisi bardy. Yani Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji baby. Türkmenistanyň meclisi. 77-nji madda. Türkmenistanyň meclisi parlamenti. Kanun çykarjy häkimiýeti amala aşyrýan wekilçilikli edaradyr. 78-nji madda. Türkmenistanyň meclisi 125 deputatdan ibarat bolup, olar saýlawçylaryň sany takminan deň bolan saýlaw okruglary boýunça 5 ýyl möhletde saýlanylýar. Saýlawlar gününe çenli 25 ýaşy dolan we soňky 10 ýylyň dowamında Türkmenistanda hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýaty Türkmenistanyň meclisiniň deputatlygyna saýlanyp biliner. 79-njy madda. Türkmenistanyň meclisi aşagdaky halatlarda möhletinden öň ýatyrylyp bilinýär. Ähli halk sala salyşygynyň çözgüdi esasında. 2. Türkmenistanyň meclisiniň deputatlarynyň umumy sanynyň 3-den 2 bölegünden az bolmadyk sesleriniň köplügi bilen kabul edilen karary esasında öz-özüni ýatyrmagy. 3. 6 aýyň dowamında Türkmenistanyň meclisiniň ýolbaşçy düzülmedik halatynda Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan. 80-nji madda. Türkmenistanyň meclisi deputatlaryň ygtyarlyklaryny öz başda kesgitleýär. Olaryň arasynda Türkmenistanyň meclisiniň başlygyny, onuň orunbasaryny saýlaýar, komitetleri we toporlary düzýär. Türkmenistanyň meclisiniň öňkü çağırylışynyň deputatlary Türkmenistanyň meclisiniň täze çağırylışynyň birinji maslahaty açylýança öz ygtyarlyklaryny saklaýarlar. 81-nji madda. Türkmenistanyň meclisi 1. Konstitusiýany we kanunlary kabul edýär, olara üýtgetmeler we goşmaçylar girizýär. Olaryň ýerine ýetirilişine gözegçilik we olara resmi düşündürüş bermegi amala aşyrýar. 2. Ministrler kabinetiniň işiniň maksatnamasyny makullamak barada mesele garaýar. 3. Türkmenistanyň döwlet budjetini we onuň ýerine ýetirilişi hakynda hasabaty tasdiklamak barada meselelere garaýar. 4.
Döwletiň içeri we daşary syýasatynyň esasy uğurlaryna hemde ýurdu syýasy, ykdysady durmuş we medeni taýdan östürmegiň maksatnamalaryna garaýar. 5. Ähli halk sala salışlyklaryny geçirmek hakynda meseleleri çözýär. 6. Türkmenistanyň prezidentiniň, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň, vilayet, etraf we şäher halk maslahatlarynyň we geňeşleriniň agzalarynyň saýlawlaryny belleýär. 7. Türkmenistanyň prezidentiniň teklibi boýunça Türkmenistanyň ýokary kaziýetiniň başlygyny, Türkmenistanyň baş prokuroruny, Türkmenistanyň içeri işleri ministrini, Türkmenistanyň adalat ministrini we wezipe bellemek we wezipeden boşatmak barada mesele garaýar. Yani 7. bölümünde Türkmenistanyň ýokary kaziýetiniň başlygyny, Türkmenistanyň baş prokuroruny, Türkmenistanyň içeri işler ministrini, Türkmenistanyň adalat ministrini wezipe bellemek we wezipeden boşatmak baradaky meseleleri garaýarlar hemde sese goýýarlar. Yani prezidentin gönümün öz karary bilen, öz kellesi bilen aýyrmana haky ýokdur. Türkmenistanyň prezidentiniň teklibi boýunça Türkmenistanda adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekil adalatçyny saýlaýar. 9. Döwlet syýlaglaryny döredýär. Türkmenistanyň prezidentini döwlet syýlaglary bilen syýlaglaýar. Oňa harba atlar we gaýry döwlet atlaryny dakýar. 10. Döwlet häkimiýet idaralarynyň kadalaşdyrjy hukuknamalarynyň konstitusiýa laýyklygyny kesgitleýär. 11. Halkara şertnamalaryny tasdikleýär we ýatyrýar. 12. Türkmenistanyň döwlet serhedini we dolandyryş çäk bölünüşini üýtgetmek meselelerini çözýär. 13. Parahatçylyk we howpsuzlyk meselelerine garaýar. 14. Konstitusiýa we kanunlar bilen Türkmenistanyň mejlisiniň ygtyýarlylygyna degişli edilen gaýry meseleleri çözýär. 82. madda. Türkmenistanyň mejlisi aýry-aýry meseleler boýunça Türkmenistanyň prezidentine kanunlary çykarmak hukugyny berip biler. Soňra şol kanunlary tasdiklamak barada mesele Türkmenistanyň mejlisi tarapyndan hökman garalmalydyr. Türkmenistanyň mejlisi aşagdaky meseleler boýunça kanunlary çykarmak hukugyny hiç kime berip bilmez. Konstitusiýany kabul etmek we onu üýtgetmek, jenaýet we administrativ kanunçylygy, kaziýet önümçiligi. Bu üçü sany maddany Türkmenistanyň mejlisi hiç kime bermez. Yani üýtgetmek ýa-da girilmek baradaky hukugy hiç kime bermez. Hatda prezidente de. Bizde 82. maddada gözümüz göre bozulup dur. 83. madda. Kanun çıkarılacak başlangıcına bolan hukuk Türkmenistanyň prezidentine, Türkmenistanyň halk maslahatyna, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlaryna, Türkmenistanyň ministrler kabinetine we Türkmenistanyň ýokary kaziýetine degişlidir. 84. madda. Türkmenistanyň mejlisiniň deputaty ministrler kabinetine, ministrlere, beýleki döwlet idaralarynyň ýolbaşçylaryna resmi sowal bilen ýüz tutmak, şeýlekem dilden we hat üstü bilen soraw bermek hukugyna eýedir. 85. madda. Döwlet Türkmenistanyň mejlisiniň her bir deputatyna onuň öz ygtyýarlyklaryny päsgelçiliksiz we netijeli amala aşyrmak üçin ähli şertleriň döredilmegini, onuň hukuklarynyň we azatlyklarynyň, janynyň, at-abraýynyň we mertebesiniň gorulmagyny, şeýlekem şahsy eldegirilmesizligini kepillendirýär. 86. madda. Deputatlyk ygtyýarlyklaryndan diňe Türkmenistanyň mejlisi tarapyndan mahrum edilip biliner. Şu mesele boýunça çözgüt Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň umumy sanynyň 3-den 2 bölüginden az bolmadyk sesleriniň köplügi bilen kabul edilýär. Türkmenistanyň mejlisiniň razylygy bolmasa,
deputat administrativ we jenayet jogapkärçiligine çekilip, tutluk edilip ýa-da başga hili ýol bilen onuň azatlygy çäklendirilip bilinmez. 87-nji madda. Türkmenistanyň mejlisiniň deputaty şol bir wagtda Türk Ministrler Kabinetiniň agzasy, häkim, arçyn, kazy, prokuror wezipelerini eýelep bilmez. 88-nji madda. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy gizliň ses bermek bilen saýlanylýar. Ol Türkmenistanyň mejlisine hasabat berýär hemde Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň umumy sanynyň 3-den 2 bölegünden az bolmadyk sesleriniň köplügi bilen kabul edilen çözgüdi boýunça wezipesinden boşadylyp biliner. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň orunbasary açyk ses bermek arkaly saýlanylýar. Ol Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň tawşyrmagy boýunça onuň aýry-aýry wezipelerini ýerine ýetirýär. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň bolmadyk halatynda ýa-da onuň öz ygtyýarlyklaryny amala aşyrmagy mümkin bolmasa onuň borçlaryny ýerine ýetirýär. 89-njy madda. Türkmenistanyň mejlisiniň prezidiumy Türkmenistanyň mejlisiniň işini gurnamaga amala aşyrýar. Türkmenistanyň prezidiumynyň düzümine Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy, onuň orunbasary, komitetleriniň we toporlarynyň başlyklary giyirýärler. 89-njy madda biraz agyrrak bolup illeşler. Sizem ekranda okarsyňyz. 90-njy madda. Türkmenistanyň mejlisiniň, onuň prezidiumynyň, komitetleriniň we toporlarynyň, deputatlarynyň iş tertibi, olaryň wezipeleri we ygtyýarlyklaryny kanun bilen kesgitlenilýär. 4-nji bab. Türkmenistanyň Ministrler Kabineti. 91-nji madda. Türkmenistanyň Ministrler Kabineti hökümeti ýerine ýetiriji we serenjam beriji edaradyr. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygydyr. 92-nji madda. Ministrler Kabinetiniň düzümine Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasarlary, ministrler giyirýärler. Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan Ministrler Kabinetiniň düzümine ýerine ýetiriji häkimiýetiň merkezi edaralarynyň ýolbaşçylary bolan beýleki adamlar giýirilip bilinler. Ministrler Kabineti Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan onuň öz wezipesine giýirişen gününden başlap bir aýyň dowamında düzülýär we täze saýlanan prezidentiň öňünde öz ygtyýarlyklaryny tapşyrýar. 93-nji madda. Ministrler Kabinetiniň mejlisini Türkmenistanyň prezidenti ýa-da onuň tawşyrygy boýunça Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasarlarynyň biri alyp barýar. Ministrler Kabineti öz ygtyýarlyklaryny çäginde Ministrler Kabineti öz ygtyýarlylygynyň çäginde ýerine ýetirilmegi hökmany bolan kararlary kabul edýär we buýruklary çykarýar. 94-nji madda. Ministrler Kabineti. 1. Türkmenistanyň kanunlarynyň, Türkmenistanyň prezidentiniň we Türkmenistanyň mejlisiniň namalarynyň ýerine ýetirilmegini guraýar. 2. Raýatlaryň hukugyny we azatlyklaryny üpçün etmek hem goramak, eýetçiligi, jemgyýetçilik tertibini we bilim we milli howpsuzlygy goramak boýunça çäreleri amala aşyrýar. Döwletiň içeri we taşary syýasatynyň esasy uğurlary boýunça teklipleri, ýurdu syýasy, ykdysady, durmuş we medeni taýdan ösdürmegiň maksatnamalaryny işäp taýýarlaýarlar hemde olary mejlisiň garamagyna berýär. 4. Ykdysady, durmuş we medeni taýdan ösüşiň döwlet tarapyndan dolandyrylmagyny amala aşyrýar. 5. Döwlet kärhanalaryny,
edaralaryny we guramalaryny tolandyrmagyny guraýar. Döwlet kärhanalaryny, edaralary we guramalaryny tolandyrmagy guraýar. We guramalaryny tolandyrmagyny guraýar. 6. Tebigi baýlyklaryň rejeli peýdalanmagyny we goralmagyny üçin edýär. 7. Pul we karyz ulgamyny putalandyrmak boýunça çäreleri görýär. 8. Zerur bolan halatynda ministrler kabinetiniň ýanynda komitetleri, baş müdürlükleri we beýleki pudaklyň dolandyryş edaralaryny döredýär. 9. Ykdysady işi amala aşyrýar. Daşary ýurt döwletleri bilen medeni we gaýry gatnaşyklaryň ösmegini üçin edýär. 10. Hökümet edaralarynyň, döwlet kärhanalarynyň we guramalarynyň işine ýol başçylyk edýär. Ministrlikleriň we pudaklaryň dolandyryş edaralarynyň şeýle hem ýerine ýetiriji häkimiýetiň yerli edaralarynyň hukuknamalaryny ýatyrmaga haklydyr. 11. Türkmenistanyň konstitusiýasy, kanunlary we beýleki kadalaşdyryjy hukuknamalary bilen ygtyýarlylygyna degişli edilen gaýry meseleleri çözdýär. 95-nji madda. Ministrler kabinetiniň ygtyýarlyklary, onuň işiniň tertibi beýleki döwlet edaralary bilen gatnaşyklary kanun bilen kesgitlenilýär. 5-nji bab. Kaziýet häkimiýeti. 96-njy madda. Türkmenistanyň kaziýet häkimiýeti diňe kaziýetlere degişlidir. Kaziýet häkimiýeti raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny kanun arkaly goralýan döwlet hem jemgyýetçilik bähwitlerini goramaga niýetlenendir. 97-nji madda. Kaziýet häkimiýeti Türkmenistanyň ýokary kaziýeti we kanunda gözeňinde tutulan beýleki kaziýetler tarapyndan amala aşyrylýar. Adatdan daşary kaziýetleriň we kaziýetiň ygtyýarlyklary berilen gaýry guruluşlaryň töredilmegine ýol berilmeýär. 98-nji madda. Kadrlar garaşsyzdyr. Olar diňe konstitusiýa we kanuny tabindirler. Kadrlaryň işine hiç kimin gatnaşmagyna ýol berilmeýär we oňa gatnaşmagy kanunda bellenelen jogapkärçilige eltýär. 99-njy madda. Kadrlaryň eldegirilmesizligi kanun bilen kesgitlenilýär. 100-nji madda. Kadrlar Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan wezipe bellenilýär we wezipeden boşadylýar. Kadrlary wezipe bellemeň we wezipeden boşatmagyň tertibi kanun bilen kesgitlenilýär. 101-nji madda. Kadrlar muallimçilik, döredüjilik we almabarlyk işlerinden başga hak tölenilýän haýsydyr bir beýleki wezipäni eýelep bilmezler. 102-nji madda. İşlere kaziýetlerde kollegial garalýar. Kanunda gözeňinde tutulan halatlarda bolsa kazi ýekelikde garaýar. 103-nji madda. Kaziýetlerde işler açyk seljerilýär. İşiň ýapyk mejlisi dinlenilmegine diňe kanunda gözeňinde tutulan halatlarda kaziýet önümçiliginiň ähli düzgünlerini berja etmek bilen ýol berilýär. Kaziýet önümçiligi taraplaryň deňligi we bäsleşigi esasynda amala aşyrylýar. 104-nji madda. Kaziýet önümçiligi döwlet dilinde alınıp barylýar. İşe gatnaşýan we kaziýet önümçiliginiň dilini bilmeýän adamlara terjimeçiniň kömegi arkaly işiň materiallary bilen tanışmak, kaziýet hereketlerine gatnaşmak şeýle hem kaziýet mejlisinde ene dilinde çykyş etmek hukugy üçin edilýär. 105-nji madda.
taraplaryň Türkmenistanyň kaziýetleriniň çözgütlerini, hökümlerine we gaýry kanunlaryna şikaýet etmäge hukugy bardyr. 106-njy madda. Kaziýetleriň çözgütleri, hökümleri we gaýry kararlary Türkmenistanyň çäginde ýerine ýetirilmegi üçin hökmanydyr. 107-nji madda. Ýuridik kömek almaga bolan hukuk kaziýet önümçiliginiň istenlik tapgyrynda kepillendirilýär. Ýuridik kömegi bermek adwokatlar we şeýle kömegi bermäge hukugy bolan beýleki fizik we ýuridik şahslar tarapyndan amala aşyrylýar. 108-nji madda. Kaziýetleriň ygtyýarlylygy olary töretmegiň we işiniň tertibi kanun bilen kesgitlenilýär. Türkmenistan Konstitusiýasy 6-njy bab. Döwlet häkimiýetiniň yerli edaralary. 109-njy madda. Vilayatlarda, etraplarda we şäherlerde kanunda bellenilen tertipde yerli wekilçilikli edaralar, halk maslahatlary döredilýär. Olaryň agzalary degişli dolandyryş çäk birliklerinde ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlary tarapyndan saýlanylýar. 110-njy madda. Vilayat, etrap we şäher halk maslahatlary degişli çäkde. 1-nji ykdysady, durmuş we medeni taýdan östürmegiň maksatnamalarynyň ýerine ýetirilmeginiň guramaga gatnaşýarlar. Yerli budjeti we onuň ýerine ýetirilişi hakynda hasabaty tasdiklaýarlar. 3. Kanunyň berzaý edilmegini we jemgyýetçilik tertibiniň goralyp saklanylmagyna, raýatlaryň hukugynyň we kanuny bähwitleriniň goralmagyna ýardam edýär. 4. Çägi ykdysady, durmuş we medeni taýdan östürmek çağırında amala aşyrylýan işler barada yerine ýetiriji edaralaryň ýolbaşçylarynyň habarlaryny dinleýär. 5. Türkmenistanyň kanunçylygy bilen vilayat, etrap we şäher halk maslahatlarynyň ygtyýarlyklaryna degişli edilen gaýry meseleleri çözýär. Vilayat, etrap we şäher halk maslahatlarynyň kabul edilen kararlary degişli çäkde ýerine ýetirmek üçin hökmanydyr. Vilayat, etrap we şäher halk maslahatlarynyň, olaryň agzalarynyň wezipeleri, ygtyýarlyklary we işiniň tertibi kanun bilen kesgitlenilýär. 111-nji madda. Ýerine ýetiriji häkimiýeti ýerlerde, vilayatlarda vilayat häkimleri, etraplarda etrap häkimleri, şäherlerde şäher häkimleri amala aşyrýarlar. 112-nji madda. Häkimler Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan wezipe bellenilýär we wezipeden boşadylýar hem-de oňa hasabat berýärler. 113-nji madda. Häkimler Türkmenistanyň konstitusiýasynyň, kanunlarynyň, Türkmenistanyň prezidentiniň, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň namalarynyň, Türkmenistanyň mejlisiniň kararlarynyň ýerine ýetirilmegini öpçün edýär. Häkimler öz ygtyýarlyklarynyň çäklerinde karamagyndaky ýerlerde ýerine ýetirilmegi. Häkimler öz ygtyýarlyklarynyň çäginde garamagyndaky ýerlerde ýerine ýetirilmegi üçin hökmany bolan kararlary kabul edýär. 114-nji madda. Häkimleriň wezipeleri, ygtyýarlyklary we işiniň tertibi kanun bilen kesgitlenilýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy 6-njy bölüm. Yerli özüňi dolandyryş. 115-nji madda. Yerli özüňi dolandyryş ulgamyny geňeşler we çäk jemgyýetçilik özüňi dolandyryş edaralary emele getirýärler. Geňeşler agzalary degişli dolandyryş çäk birliklerinde ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlary tarapyndan saýlanylýar wekilçilikli edaradyr. 116-njy madda. Geňeş degişli çäkde. 1-nji. Ykdysady durmuş we medeni taýdan östürmegiň esasy uğurlaryny kesgitleýär.
budjeti düzýär we tasdikleýär, onuň ýerine ýetirilişi hakynda hasabaty taýýarlaýar. 3. Salgytlar we ýygymlary, olary almaň tertibini belleýär. 4. Özüne degişli eýetçiligi dolandyrýar. 5. Tebiigi baýlyklar erejeli peýdalanmak we daşky gurşagy goramak boýunça çäkleri keskitleýär. 4-nji bö. İlleşler ben bu ýerde bap boýunça gidýärdim-de. Men bu ýerde bap boýunça 6-njy bap ýygarlap gitdim. Belki ýalňyş aýdan bolup bilerin illeşler. Sonra 4-nji bölüm. Dogry, 6-njy bap. 4-nji bölüm, dogry. Ýere ýetipdik, özüne degişli eýetçiligi dolandyrýar. Bulara kapdyk, evet. 119-njy madda geldik. 5-nji bölüm. Saýlaw ulgamy, sala salyşyk. 119-njy madda. Türkmenistanyň prezidentiniň, mejlisiň deputatlarynyň, velayat, etrap we şäherler halk maslahatlarynyň we geňeşleriň agzalarynyň saýlawlary ähli-umumy we deň saýlaw hukugynyň esasynda geçirilýär. Türkmenistanyň 18 ýaşy dolan raýatlarynyň saýlamaga hukugy bardyr. Her bir saýlawçynyň bir sesi bardyr. Saýlawlara kaziýet tarapyndan kämillik ukyby ýok diýilip ikrar edilen. Şeýle hem azatlykdan mahrum ediliş yerlerinde ceza çekýän raýatlar gatnaşmaýarlar. Beýleki halatlarda raýatlaryň saýlaw hukuklarynyň çäklendirilmegi ýol berilmesizdir we ol kanunda bellenilen jogapkärçilige ertýär. 120-nji madda. Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlygyna velayat, etrap we şäher halk maslahatlaryny we geňeşleriň agzalaryna dalaşgärlere bildirilýän talaplar Türkmenistanyň kanunlary bilen keskitlenilýär. 121-nji madda. Saýlawlar göni saýlawlardyr we saýlanylýan adamlar raýatlar tarapyndan göskönü saýlanylýar. 122-nji madda. Saýlawlarda ses vermek gizlindir. Ses vermegiň barşynda saýlawçylaryň öz erk islegini beýan edişine gödäwçilik edilmegine ýol berilmeýär. 123-nji madda. Dalaşgärleri hödürlemek hukugy Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda amala aşyrylýar. 124-nji madda. Döwlet we jemgyýetçilik durmuşynyň has möhüm meselelerini çözmek üçin ähli halk we yerli sala salyşlyklary geçirilip biliner. Sala salyşygyň netijesinde kabul edilen çözgütler diňe sala salyşyk ýoly bilen ýatyrylyp ýa-da üýtgedilip biliner. 125-nji madda. Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň umumy sanynyň azyndan 3-den 2 böleginiň tertibi boýunça ýa-da saýlaw hukugyna eýe bolan raýatlaryň azyndan 250 müňüsiniň teklibi boýunça ähli halk sala salyşygyny geçirmek barada çözgüdi kabul etmek hukugy Türkmenistanyň mejlisine degişlidir. 126-njy madda. Yerli sala salyşlyklary bellemek hukugy öz başlangıcı boýunça ýa-da degişli çäkde ýaşaýan saýlawçylaryň azyndan 4-den 1 böleginiň teklibi boýunça geňeşe degişlidir. 127-nji madda. Sala salyşyklar ähli-umumy, deň, göni we gizlin ses vermek arkaly geçirilýär. Sala salyşyklara Türkmenistanyň saýlaw hukugyna eýe bolan raýatlary gatnaşýarlar. 128-nji madda. Saýlawlary we sala salyşyklary geçirmegiň tertibi kanun bilen keskitlenilýär. Saýlawlar we sala salyşyklar adatdan daşary we harby ýagdaýlar düzgünü hereket edýän döwründe geçirilmeýär.
6-njy bölüm. Prokuratura. 129-njy madda. Türkmenistanyň kanunlarynyň, Türkmenistanyň prezidentiniň, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň namalarynyň, Türkmenistanyň mejlisiniň kararlarynyň takyk we bir meňdeş berja edilişine gödäwçilik etmek Türkmenistanyň baş prokuroruny hemde oňa tabyn prokurorlara yüklenilýär. Prokuror kaziyetlerde işleriň garalmagyna kanunda bellenilen esaslarda we tertipde gatnaşýar. 130-njy madda. Prokuratura dessin agtarış işiniň kanunlylygyna we jenaýat işleriniň derňelişine gödäwçilik edýär. Dessin agtarış diýär. Dessin bolanda näme bolýar? Illeşler kommentarda ýazarsyňyz. Dessin bolanda çalta agtarış bolýarka. Dessini, tiz, derro bolýar. 131-nji madda. Prokuratura edaralarynyň ýeke-täk merkezleşdirilen ulgamyny Türkmenistanyň baş prokurory ýolbaşçylyk edýär. Prokurorlary wezipe bellemegiň we wezipeden boşatmagyň tertibi kanun bilen kesitlenilýär. 132-nji madda. Türkmenistanyň baş prokurory we oňa tabyn prokurorlar öz ygtyarlyklaryny amala aşyranlarynda diňe kanuny gollanýarlar. 133-nji madda. Prokuratura edaralarynyň ygtyarlylygyny, olary döretmegiň we işiniň tertibi kanun bilen kesitlenilýär. 7-nji bölüm. Ykdysadyýet we maliýe karz ulgamy. Türkmenistanyň ykdysadyýeti bazar gatnaşyklary ýörelgelerine esaslanýar. Döwlet telekeçiligi höwetlendirýär we goldaýar. Kiçi we orta işe birligiň ösmegine ýardam edýär. 135-nji madda. Döwlet salgytlary, ýygymlary we gaýry hökmany tölegleri, olary tölemek borjunyň esaslary, salgyt töleýijiniň hukuk goragynyň ulgamy kanun tarapyndan bellenilýär. 136-njy madda. Türkmenistanyň maliýe karz ulgamy, budjet ulgamyny, bank ulgamyny, maliýe edaralaryny, şeýlehem kärhanalaryň, guramalaryň, edaralaryň we Türkmenistanyň raýatlarynyň maliýe serişdelerini öz içine alýar. Türkmenistanda ýeke-täk budjet, maliýe, salgyt, pul we karz syýasaty alınıp barylýar. 137-nji madda. Türkmenistanyň budjet ulgamy, Türkmenistanyň döwlet budjetiniň düzüm bölekleri bolan ähli derejedäki budjetleriň jeminden ibaratdyr. Türkmenistanyň budjet ulgamynyň düzülüşiniň we işlemeginiň umumy ýörelgeleri, şeýlehem Türkmenistanda budjet işiniň we budjetara gatnaşyklarynyň esaslary kanun bilen kesitlenilýär. 138-nji madda. Türkmenistanyň bank ulgamy Türkmenistanyň Merkezi bankyny we karz edaralaryny öz içine alýar. Türkmenistanyň Merkezi banky ýeke-täk döwlet pul karz syýasatyny geçirmegi, nagyt pul dolandyrşygyny guramagy, hasaplaşyk tölew ulgamynyň işlemegini, karz edaralarynyň algydarlarynyň we goýumçylarynyň bähwitlerini goramagy, şeýlehem Türkmenistanyň halkara ätiýaçlyklarynyň dolandyrylmagyny üçin edýär we kanunda gödeňinde tutulan gaýry wezipeleri ýerine ýetirýär. 139-njy madda. Türkmenistanyň milli pul birligi manatdyr. Türkmenistanyň çäginde daşary ýurt pulunyň dolandyrşygy kanun bilen düzgünleşdirilýär. Illeşler 139-njy maddamyzam dolulugyna bozulypdyr. Näme üçin diýsek, Türkmenistanda 2 kurs bar. Evet, kanun bilen düzgünleşdirilmeýär. 8-nji bölüm. Jemleýiji düzgünler. 140-njy madda. Kanunlar döwlet edaralarynyň we wezipeli adamlaryň gaýry hukuk namalary,
konstitusiýanyň esasynda we şoňa laýyklykda kabul edilýär. Konstitusiýada we kanunlarda görkezdilen düzgünler biri-birine gawat gelmedik halatynda konstitusiýanyň düzgünleri hereket edýär. Evet, 140-njy maddanyň mazmuny şeýlere. Cinayet kodeksindeki geçýän maddalar konstitusiýadaky maddalara gawat gelmeýän bolsa, konstitusiýadaky geçýän düzgünler amala aşyrylýar, hereket edýär. 141-nji madda. Konstitusiýanyň döwlet dolandyrşynyň prezident respublikasy görnüşi hakynda düzgünleri üýtgedilip bilinmez. 142-nji madda. Konstitusiýany kabul etmek we onu üýtgetmek hakynda konstitusiýon kanun. Eger Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň umumy sanynyň adından 3-den 2 bölegi ýa-da ähli halk sala salyşygyna gatnaşan Türkmenistanyň raýatlarynyň ýarysyndan köpüsi oňa ses beren bolsa, ol kabul edilen diýilip hasap edilýär. Doğru. İlleşler şu yerde. Konstitusiýamyzy bitirdik. Wagtymyzam esli bolupdyr. Men açıklama bermedim bu gerekde. Inniki etjek çykyşymda bu konstitusiýany täzänen maddalary ele alyp şoňa göre açıklama bereriz. Ýöne bu gerekki maksadym hani okumana wagtyňyz bolman biler ýa-da mümkinçiligiňiz bolman biler ýöne sesli görnüşinde dinlemäne mümkinçiligiňiz bolar diýen maksat bilen ýani biraz size kömegim degsin diýip etdim. Bu konstitusiýa dogrulygyna bozulan illeşler biz bunu işleýän, ýöreýän güýçli konstitusiýa diýmek maksat bilen okumaýarys. Ýöne şu konstitusiýany ortağa çykarýarlar hem-de bize okutmaýarlar, öwretmeýärler-de. Bunyň sebäbi bar. Konstitusiýa bar, bunu türkmen halky üçin goýmaýarlar. Bunu daşary ýurtly gözlemçiler üçin, daşary ýurt guramalary üçin goýýarlar. Ine biziň konstitusiýamyzda şeýle gowy maddalar bar. Biz halkymyza ne şeýle hukuklary, adalatlary, ýani şertleri berýär biziň döwletimizde. Biziň döwletimizi gönüden halkyň özü ýa-da halkyň öz wekilleri tarapyndan dolandyrylýar diýip görkezmek üçin, ýani biziň adymyzdan görkezmek üçin çykarylan bir kitap. Bu da üýtgedilip eske döndürilen kitap. Ýöne şonda da illeşler şularyň içinden kabul edilýär şunu mejlis tarapyndan. Dogry däm, şularyň cinayetkar hökümeti tarapyndan özleri kabul etdiler. Indi men şeýle bir bilgi bermek isleýärin illeşler size. Biziň köp ildeşimiz örän köpü hak hukuklarynyň bozulýandygyna göz ýetirdiler. Yerasty ýerüstü baýlyklarynyň özleri üçin ulanylmaýandygyna, özlerini peýda bermeýändigine de göz ýetirdiler. Bunu ogurlaýandyklaryna, Türkmenistanyň hökümetiniň Rus rejimine hyzmat edýändigini, hatda Rus rejimi tarapyndan bellenilendigini bildik. Türkmenistanyň kanunyň, konstitusiýanyň, konstitusiýon guruluşyň işlemeýändigini, hatda konstitusiýon suwudyň hiç çaçan döremedikdigini de bildik. Göz ýetirdik. Ýene de biziň bir zadymyz, ýene de bir bilmeli zatlarymyzyň biri özümizdäki bolup geçýän ýagdaýlar, ýani öz düşünjelerimizde bolup geçýän ýagdaýlary bilmegimiz gereklidir. Bular möhümdir. Biz gowy durmuşda ýaşamagy isleýäris. Bunu ýem isläp başladyk. Howpsuz ýaşamagy isleýäris. Saglykly ýaşamagy isleýäris. Kanuny ýurtda ýaşamagy isleýäris. Bu islegleri özümizde döredip bildik. Bu neçendi 30 ýylyň dowamında bunu açyk arasa dile getirip aýdyp isleýändigini bildirýän bir ildeşler, yurtdaşlar, vatandaşlar ortağa çykmady. Indi kän ortağa çykandyr.
isteýändigimizi bildirýäris. Bize yetmeýän zat näme illeşler? Bize yetmeýän zat biz özümiziň konstitusiýon hukuklarymyzy bilmeýändigimiz, konstitusiýon haklarymyzy bilmeýänligimiz bize yeten o. Başga zatlar biz özümizde üpçün etdik, ýani aldyk. Yani pikir edin, üstümüze köýnek aldyk, ayağımıza jalwar aldyk. Indi ýörek gidäýmeli bir ýagdaýa geldik, ýöne ayağımızda köwüşimiz ýok diýeli. Öz hak hukuklarymyzy, kada kanunlarymyzy, özümize berilýän haklarymyzy öwrenen wagtymyzda biz ayağımyza köwüş alan ýalak bolarys we arkaýyn ýörek gidip bileris. Illeşler. Şonuň üçin kardeşler, her birimiziň ýurtdaşlarymyza bu ýerde bizi dinläp oturan, ýurdun içindäki, ýurdun daşyndaky ahli illeşlerimize de ýüzlenmek bilen hemde bir öneri, maslahat bilen aýdyp biljek zadym şular: özümize goýulan pastanyň uludygyny, ulu böleginiň bardygyny bilmegimiz gerekli we şo pastadan bize hedil edip iýmegimiz gerekli. Näde biýip bilýäris? Şu zatlary öwrenen wagtymyzda we öwrenendikden soňra da konstitusiýon hukuklarymyzy goran wagtymyzda. Bolýar illeşler, onda men kän uzaldyp oturmaýyn. Dinläniniz üçin köp sag bolun. Ýene de bir gezek sizden ötünç soraýaryn, arasynda sakowlaýan ýerlerim bardyr. Bu meniň doguşdan bar bolan bir kemçiligim. Başardygymdan arasynda bir şekilde okumaga çalışdym. Hatta size utormaka bir gazykly bir zadam gürrüň bereýin. Mektep okuwçy döwürlerimizde minut tutup okudýandyrlar. Kitap okuma nemeleri bolýandyr, dersleri 1 minutda 60 söz okasaň 4-5 goýýardy, gowy okuýar diýip. Men çağalygymdan kitap okumany gowy görýärdim. Rus alfabesinde de, bu elepbide de, häzirki elepbimizde de okuýardym. İkisinde de arasy okap bilýärin, harplaman. Ýöne şu ýanky kemçiligim zerarly. Minut tutup mollum başymda sagatyny tutup minuty belläp menem okap başlan wagtym 60 söz däl, 19, 15, 10 söz, 20 söz zordan okuýardym. Yani içimden okasam belki de 120 sözüm okap giderin ýöne. Şu sakowlugum zerarly. Yani boşu-boşuna ikilik, üçlük alýardym. Türkmen dilinden, edebiyattan, hatta bir ýedek edebiyat sapağımızda Çara Şirowyň romany hakynda bir tema geçdi. Köreş romany. O kitaby men gaty gowy görüp okuýardym. Hatta 2 ýedegem okandyryn okuwçy döwürüm. Hatta şeýle de adam aýdaýyn, islendik bir listinden, sahypasyndan bir kisetiri okap berseler, aýdyny aýdyp biljek ýagdaýdadym ýani. Kitabyň dorlugyny. Bu da şo sapak geçdi, bir günden aýtdylar, ertigi şunu okap gelin, ertigi gürrüň berersiňiz. Soňra men ertesi gün geldim, ýatdan bilýän kitabym. Elimi gallyrdym, doska çykdym. 3 söz aýdyp bilmän. İkili gallym üstüne de mollumdan käyin sallym, sen bilmeýän bolsaň näme üçin doska çykdyň diýip. Bazen köpünç kardeşler özümizdäki doguluşdan galan kemçiliklerimiz, durmuşda köp yerlerde bize ziyan berýän ýerlerem bar ýöne. Besetmeler bizde bu kemçilikler bar diýip besetmek bolanok. Meňe düşünjäm şeýle, başardygymdan özümi gelişdirmäne, kämilleşdirmäne çalışýaryn. Onda sag bolun illeşler, ýene-de görüşýänçek.